Perhadyň kärdeşleri toý gutlasalar. Şu gyzjagaz şoň. Ýaşy uzyn bolsun. Bagtly gyz bolsun. Bagtly bäbejikleň biri bolsun. Döwletinde sag bolsun. Bagt toýuna gelmek miýesser etsin. Birden Alla berdim diýip beren bolsun. Ogluň gyzyň kän bolsun. Ogul toýuňa gele. Ýaşy dynja bol. Daş ýürekden. Gowy maşgala dur. Gatnaşmak miýesser etsin. Allajan. Köpeliň däýin köpeliň diýmeli. Seňem mundan beýläk abraý belent bolsun jigim. Ýagşy! Biziň meşhur komik aktýorymyz Şahyr. Hem şahyr. Ýagşy. Hem şahyr. Tuweleme. Diňläp oturamok ýöne. Okap bereýin diňlälim. Essalawmaleýkim mähriban doganlar agşam oý gündiziň haýyrly bolsun. Men daňdan turansoň şu agşam ýaly. Perhat jan ýaşy uzak bolsun agam Allah bersin diýip bersin. Öň gelnejem saňa Söýýän, küýseýän, garaşýan diýip sms ýazýan bolsa indi çörek, süýt, pampers bolar dos. Nesip bolsa oguljygymam bolsun Allajan. Goç-goç ogluň bolsun. Bu şol ogluň okajak goşgyny şu wagt okaý. Adam gowy niýetde-da. Ajysy bar, süýjüsi bar. Ýigit başyň egmejek bol. Karoçi sen başarsaň-a ine şulara meňzejek bol. Akyş ýaly döre dogul. Esbiter dek ýöre dogul. Söz sözleseň mergen ýaly öz agzyňa gara dogul. Parahat ýaly geýinjek bol. Söhbet ýaly ýeňiljek bol. Žeksara-da göwnüň ýetmän Arsy ýaly öwünjek bol. Myrat molla dek şustr bol. Tikgi ýaly, bystr bol. Kär saýlasaň hoja ýaly tutan işiň masteri bol. Nuryşka dek güldür ogul. Kimligiňi bildir ogul. Aman Kadyr dek süýji sözläp ile özüň aldyr ogul. Durdy ýaly boýuň bolsun. Perhatjan ýaly toýuň bolsun. Tarkan ýaly bolmasaňda şoňky ýaly puluň bolsun. Mekan ata dek gülejeň bol. Maro ýaly Bilejeň bol. Güýmenmäge zat tapmasaň, arça ýaly iýejeň bol. Bol Hemra dek bilbil ogul. Azat ýaly diňlen ogul. Il-günüňden alkyş alyp, hajy ýaly saýlan ogul. Balyk hajy dek sada bol sen. Atabaý dek ýol-ýoda bol sen. Dogranyňdan tä ölinçäň Kasoý ýaly moda bol sen. Oglum oglum, jan oglum, agrasam bol, şadam bol. Iň esasy haýyşym, ile gerek adam bol. Wiý, esasy zat ýatdan çykdy. Ejeň diýenini etgin ogul. Ene beýik hemmä belli. Pakanyňam şu derejä şoň diýeninden çykman geldi. Oturalım. Senem ýagşy ýaly ýagşy bol. Çüýrediň muny. Sag bol, sag bol, ömrüň uzak bolsun.